Şirine gelen oğlum. Sağa dama 11. Jorası geçip gitti cennet. Goňşy gıydylar geçti. Şirin yoga oğlum. Sağa dama giyeceksin yari. 11'ten geçti faqat. Yerde neymişler bir ka giyeceksin içinde. Mene oturup bilema oğlum. Bardat etmesine olmaz. İşten han. Sen uyan ol öydü. Çağır gayrı dakikada. Şu dağıtlar çekip tutar yani bana gayrat Yolda beri çıkar. olayım. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Näde ağam gowma armada? O gowmaysa hot. Näme ho sakal was kiripdirler. Ay sakal, mal gara iş güç. Ay bolya. Nädäň? Ýaşylar gowmy? Gow Hudaýa şükür. Suwlary getirdim. Aha. Sabadan. Toy sowgat dik getirdim. Alçyk görsene. Getir berseň çers. Töle sorap durasyň ýoklay. Ay tölesem gammat derler. Ey, Şırynmaý be. owa şirin. Tanadyň aýagy bolsa da. Ul olsa da ütkämändir. Bah, Epes wagta bolandyr gideňe. 15 ýyl. Awa. 15 ýyl kän zat. Awa. Näme gözüň gallo? Ya şäherde gyýdy ýokmy? Şäherde gownume jaý gyzy ýok dost. Ýaş 30-dan ýeşdi, menem öýlenmeli. Toy bilen näleý dost? Gelen soň bir toy bir sowda. Ondan soň gyzyň uruna çykarsyň da. Bolya. Hani kömekleşen daşaşmyny? Hani daşaşaýyn. Mena ýöre berje onu. Sehwat. Şyrna bir söz aýsyp görsem nälik boray? Ey, näme ölüp barýaňa? Gelen soň ortaý bir sowda, onsoň arkaň sadarsa. Berden gitmek amar bir zat dik göräýsem diýen. Bir pikirini biläýsek. Şonu bilmesem hiç bolanokda. Bolýa näme tip bolýan men göreýin. Galannym habarlaşy beres. Borda. Bolýa ýöräýin. Toýa bir bargyna. Yokman, bolya sağ ol. Bargyn toýa. Bor diýene. Cennet. Uf, näme sehwet. Näme o, nedir gella o? Kim nedir ay? Nedir da şu o da sakden. Hawa onu. Sirne bara. Goýny dipdir. Şirine näme çekmiş ol? Duşup bolmazmy? Ýöne bir duş gurnap gelsen boldy. Men mi? Seni nasıl kim başlaýdy? Towa, şirine ona bolýa diýermi? Bolýa diýersen ho. Ýok sehwet. Şon sazy sen gaýrat et. Ýok diýen saňa. Başarjaň bilýän gaýrat et. Gaýrat edýär o cennet. Bolýa, görür. Bolýa cennet. Bolýa. Habarlaşar. Sana adam bulunur cennet. Näme habar? Näme täzelik? Gürleşendir nam. Şeýlemi? Awa. Bolýa diýdi. Allah umursa çykarar diýdi. Yalan sözlesek ters bolmazmy? Näçede gelýär? Akşam mara. Kumly ýere çykarar. Bolýamy? Toya diýipmi? Owa çykaryp bolýa. Men wa ýerimde alad etmesen aýagym arkaýyn bol. Cennete diýdime söz berdi. Saatlar akşam. Senden tamada şeýledi. Sağ ol. Owa da yaman gowy. He? Sebäbi gowy şuňasyň tutupda. Ay söýgü de. Aýoğlan tonaňokmy? Bolsaň bolupsyň da şäherli. Diýip duran zadyň näme saňa tek beriljek belli däl. Cennet Allah getirdi meni geljek geldim ýöne.
Maskara etdi dämi? Näme bulawada hiç kim duşa çykyp gören okmay. Ejem da bilse, ağamam bilse halamaz. Halaman gitjek ýeri nire? Bizem şu lawadan. Utanın oğam da. Nämeden tonmalayman? Motorlaň sesi ağam gözlegime çykdyýdan. Wagt cennet, seni çişmeseret. Ağaň bilýänem dälir sen bär dedin. Feradan gowja ýylaňa beýleňe. Şurany ýakan tenýän kerik. Şo otak tutany. Köşeş garastana bir 2000 iki guruluşyp bara bir sen bilen. Näme diýmän? Aha. Vay ejem. Bärde gelin. Çağır hendine. Gomurlar agşama muçýar o. Bah. Söýüşedi gelipdir bu. Vay barekine, barekine. Neymiş tepüyorsun berde, yüzü kara deydi. Tas meni o bak eleylerinin içinde maskara ediptin sen. Çarpın motorun büyük gözünü. Tür senin, tür çarpıra. Eşteýän. Gowja gorkudum. Awa. Kim mordu? Bir döwürler bizem şu taýdan gitdik. Kimlerden bolýar? Şulawdan bolsaňa owaň dediğini bilmersin. Annalardan. Köne göçüp giden anna. Näme onu? Andan oğlu bolsaň owaň gyzlaryny çete çykaryp duşy bermeli. Ha? Şulawda şolar ýaly dediğin mam, ýa sen ýa şey dip göreni görýän. Dinlehan oğul. Ola annalardan ekeni. Başka bir yerden kem bolsaň ruhda edilen okşada. Ya şehirde bolýar diýip bärde etçeňe de bermelimi? Şehirdäki düdüňjükler bolup biler o taýda oňardy bunlar. Duşa çykan bolýansyňyz, gelelenje çykan bolýansyňyz, söýüşen bolýansyňyz. Bärde oňardy dilse. Hamyň soýýandylar dost. Düşünýärmi? Annawan ogly. Owadaky düdügüni boljak bolmaň o şäherden gelip. Şäherde bolup biler, ýöne owada oňardy etdirmeýär. Sebäbi şulowa gyýda uyamyz, oğlun jigimiz, gelinleri gelinejemiz, daýdalar enemiz, ýaşylaram atamyzdyr. Düşünýärmi? Iňiniň boýnuny desseňedir, bärik. Oň ýalak bolgusyz oýunlaryňy saljak bolma, bolýamanna ogly. Birinji gedek düdügüni bilmäni düşün geçirýär. Gaýtalansa aýtmaýyn idi. Nunmasa barlak boray.